Onun cevap. Mukaddes ruh kim? Ýadyňyzdamy? Meniň ýokarda noktaýşym ýaly. İsa Yahya çokundurucu tarapyndan suwda çokundurulanda, onuň üstüne mukaddes ruh indi. Şeýle hem İsa öz ölümünden öň mukaddes ruhy iýerjekdigine wada berdi. Ol ony teselli beriji diýip atlandyrdy. Bu göge göterilenden soň öz resullarynyň gullugynda goramak we güç bermek üçin gerekdi. Muňa değişlikde İsa göge göterilendi. 10 gün geçen soň ähli mesihileriň üstüne gökden mukaddes ruh indi. Güç kudratdan dolup olar adamlara Mesihiň habaryny aýtdylar we yüzlerçe adamlar İsa Mesihe iman etdiler. Bu mukaddes ruh kim? Käbir adamlar mukaddes ruh Cebrail perişti ýa-da başga bir peýgamber diýip pikir etdiler. Başga birler mukaddes ruh hakykatdan mukaddes täsir etme diýip çakladylar. Muňa garamazdan biz mukaddes kitapdan mukaddes ruhun Hudaýyň bir yaradan zady, ilahy barlyk däldigini görýärdi. Emma mukaddes ruh Hudaý bilen birdir. Biz mukaddes ruhun bitirýän işlerini belli alsak, bu suwutnama bolup durýar. Bir gedek İsa Nikodemus adly ilmli adama Hudaýyň padşalygyna girmek üçin täzeden dogulmagyň gerekdigini aýtdy. Nikodemus şonda gen galyp, "Gara adam nädip ikinji gedek täzeden dogulup biler?" diýip sorady. İsa oňa täzeden dogulmak bu mukaddes ruhun işidir diýip jogap berdi. Bu hakykatdyr. Ýagny fiziki durmuşy diňe Hudaý yaradyp bilýändigi üçin adama ruhu durmuşy hem diňe Hudaý berip bilýändir we olary täze barlyklar edýär. Haçanda adamlar günäde ýaşasalar, olar iblisiň çağalarydyrlar. Emma Hudaý mukaddes ruh arkaly olary üýtgedip bilýär we olar täzeden dolanlarynda Hudaýyň çağalary bolýarlar. Şeýle hem mukaddes ruh mukaddes kitabyň awtorydyr. Çünki Dawud we Işaýaly köne ähd peýgamberlerini ol okutdy we ýolbaşçylyk etdi. Şuňa meňdeşlikde Matta, Luka, Pawlus we täze ähdyň beýleki ýazyjylaryna ýolbaşçylyk eden hem şu mukaddes ruhdur. Mukaddes kitabyň aýdyşy ýaly. Täze hiç bir peýgamber ansan eslegi bilen velilik etmedi. Bu peýgamberler mukaddes ruh tarapyndan ugrukturylyp Hudaýdan gelen sözleri aýtdylar. 2 Petrus 1-nji bab 21-nji aýat. Mukaddes kitaby ýazanlary Hudaýyň ruhunyň goraýşy ýaly. Onu okayanlary hem ýeketäk ajaýyp hakyky goraýan mukaddes ruhdur. İsa Mesih şeýle diýdi: "Atanyň meniň adymdan iýerjek himayatçysy, ýagny mukaddes ruh sizi ähli zady öwreder. Meniň sizi aýdan ähli sözlerimi ýadyňyza salar." Yohanna 14-nji bölüm 26-njy aýat. Elbetde Mesihiň iýine erejiler haçanda ol özüniň haça çöýlenjekdigini aýdanda gaty gynandylar. Şeýle hem ýerden ýokary göge göteriljekdigini aýdanda gynandylar. Emma İsa olary özlerini goramak we güýçlendirmek üçin öz ruhuny iýerjekdigine wada bermek bilen köşeşdirdi. Ve mukaddes ruh arkaly özüniň olar bilen bilelikde boljakdygyny aýtdy. İsa'nın göge göterilenine 10 gün geçenden soň onuň şagirdleriniň üstüne gökden mukaddes ruh indi we olary özgertdi. Şol günden tä häzirki güneçenli şol bir mukaddes ruh Mesihiň hakyky şagirdlerinde ýaşap gelýär we ol İsa'nyň wada berişi ýaly olarda ebedilik ýaşar. Mukaddes kitapda ýazylyşy ýaly günäli adamlaryň kör gözlerini diňe Hudaýyň ruhunyň açyp bilýändigini we İsa Mesihi tanamaga ukyp berýändigini ýatda saklamak möhümdir. Mukaddes ruh inandyrmasa, insan İsa repdir diýip bilmez. 1 Korintoslar 12-nji bab 3-nji aýat. Şeýlelikde kimde mukaddes ruh ýok bolsa, onuň İsa'ny Reb ýa-da Hudaýyň ogly diýip atlandyryp bilmeýändigi geňdäldir. Mukaddes ruh mesihilere täze doguluş we İsa'nın kimdigi barada hakyky bilim berişi ýaly. Şeýle hem ol günäli ýüreklerimizi görmek üçin biziň gözlerimizi açýar we bizi towba etmäge, günälerimizi red etmäge ukyply edýär. Islendik biri
İsa Mesih'e iman eden wadyny Hudaý onu bagyşlaýar we onu öz çağat hökmünde kabul edýär. Ona täze ýürek berýär. Emma köne günäli tebigat galýar we onu erwetlige tarap çekmegini dowam etdirýär. Şeýdip, şeytan onu Hudaýa bitawyn bolmak üçin synaga salmaga hemişe taýýar bolýar. Muňa garamaddan, onun içindäki mukaddes ruh iblise garşy durmaga kömek edýär we onda Hudaýyň isleýän mukaddes häsiýetlerini döredýär. Ýagny, söýgi, paklyk, hakykat, şatlyk we parahatlyk döredýär. Mesihilerdäki mukaddes ruhun bu işi, olar ýerde näçe ömür sürseler, şonça-da dowam edýär. Olary düýüp göterýär. Olary özleriniň hojaýyny, İsa Mesih'i has köp meňzedýär. Çünki bu biziň üçin Hudaýyň maksadydyr. Şonda biziň hemmämiz onuň ýeketäk ogly ýaly kämil bolýarys. Muňa garamaddan, bizdiň gökleri ýetenimizde Mesih ýaly kämil bolarys. Mukaddes ruh başga köp ýollar arkaly bize kömek edýär. Bize nädip doga dile etmelidigini öwredýär. Mesih'e gulluk edenmizde bizi goraýar we güýçlendirýär. Biziň bu ähli faktlardan öwrenen zadymyz mukaddes ruhun Mesihilerde bolmagy hakykatda olardy. Hudaýyň ýaşaýandygyny aňladýar. Nähili bahasyna ýetip bolmajak artykmaşlyk. Ýagny beýik we mukaddes Hudaý öz ruhy arkaly adamda ýaşaýar. Hakykatdan da bu Hudaýyň adamlara berip biljek iň gymmatly peşgeşidir. Ýagny özüni peşgeş bermekdir. Bu peşgeş kime berilen? Gadym wagtlarda Hudaý öz ruhuny peýgamberlerine we mukaddes adamlara berendigini bilýär. Emma haçanda Hudaý öz ogluny dünýäniň halaskary bolmak üçin berende, ol İsa Mesih'e iman edenleriň hemmesine öz ruhuny berdi. Bir gedek İsa şeýle diýdi: "Şeýlelikde siz erwet bolubam, öz çağalaryňyza oňat peşgeşler bermegi bilýän bolsaňyz, onda gökdäki ataňyz özünden dileýänleri mukaddes ruhy hasda köp bermezmi?" Hudaý wepaly. Haçanda adamlar Mesih'e iman edenlerinde we ona özleriniň Rebbi hökmünde tabyn olanlarynda Hudaýdan özlerine mukaddes ruh bermegini soranlarynda ol hemişe şeýle hem edýär: "Biz ýer ýüzünde näçe ýaşasak, her gün çöregimiz üçin dile gedişimiz ýaly. Hudaýdan bizi mukaddes ruh bilen doldurmagyny üznüksiz soramaly." İsa şeýle diýdi: "Diläň, size beriler." Luka 11-nji bab 9-njy aýat.